Ayda özüň atdy meni kinolarym, şuna şeler çıkaran aydımlarımın ahlisini izarlap dinläp gelýän muşdoklarymyň iň köpüsi mene daşoğuz diýen, daşoğuzmy kadip pikir edýän, daşoğuz meni izarlaýar diýýär. Bärde kakyş bolsa, seni köp izarlayan Lewap bilen Mary diýär. Men pikirim boýunça dost Mary ýyly Lewap. Şolky welaýatyň kılar. Kollaýan diýip pikir edýär. Men iň köp dinleýijilerim daşoğuz diýip pikir edýän. Daşoğuzda kän adam şeker. Onu näme dostlar komentarda berilen, kimde kim haýsy welaýatdan bolsa, inşallah täzelik aýdym çykarjak, şol aýdymda şol welaýata bagyşlap çykarjak inşallah. Gazynam komentarda görersiz. Gel prodan gorkezler. Mene muştoklar. Ben şöyle ayda näme aýdym ýa? Men çöl ýerlerde, men uzak ýerlerde, geceler yalnız men gel canım nirde. Amı deryada biz şu an dost muştoklar, bu Amı derya suwun guran ýeri. Su sınki dönýär, guran ýeri. Guran galan. Gämi galan ýer şutaý. Karoçym aňyrakdan şu an görünmez size. Bar goros, ona moýor sesiýetsi video çeksek. Awul. Awul.